Aşgabat hipermarketin peynir örümçülüğüne hoş geldiniz. Sağlığa peydaly, tagamly, hemem ýokary hilli peynirleri nireden alyp bolýar? Bu sowalyň jogaby Aşgabat hipermarketde. Bu ýerde siz peynirlerin baý köp türlüğiniň içinde öz göwün faýlanyny taparsyňyz. Özüm bularyň her birisiniň aýratynlygy bar. Ol aýratynlygym peynirleri hipermarketin özü öndürýär. Aşgabat hipermarketinde mundan başga da doro, qaymak, mefke ýaly süýt önleri öndürilýär. Eýem 3 ýyldan gowrak wagt bäri süýt önleri öndürip tejribe toplanan Aşgabat hipermarketinde ýokary hile uly üns berilýär. Şoň üçin bu ýerde diňe tebigy çyýmaly hemem goşunlar ulanýar. Ilki bilen elbetde hemme zat çyýmalan başlanýar. Ýurdumyzyň süýt fermalarynyň iň ýokumly hemem peynir ýasamak üçin iň amatly süýt saýlanýar. Soň ol tagam boýunça hemem tehnologiýa usulda barladan geçilýär. Bu ýerde peynir ýasamak üçin dünýä ürünlerine laýyk gelýän ýürüýte Italiýanyň enjamlary ulanýar. Her gün saýakda 3500 litre çenli süýt gaýtadan işlenýär. Peynirlerin her görnüşiniň öz öňüş usuly bolýar. Ene bu ýerde siz öňümçilik pursatlaryny synap bilýäňiz. Aşgabat hipermarketiniň sehinde peynirlerin 9 görnüşi öndürilýär. Olaryň arasynda klassik görnüşler bilen birlikde has öz bolşly görnüşler bar. Mysal üçin göwotly peynir ýa-da pizza üçin mozzarella. Bu ýerde öndürilen süýt önleri diňe bir hipermarketde däl, eýsem welaýatlaryň dukanlarynda da satylýar. Şeýle de olary daşary ýurtlara eksport etmek üçin meýleşdirilýär. Aşgabat hipermarketin önleri tagama hemem hile üns berýänler üçin.